Aşgabatyň polisiýasy aýallaryň sürüp barýan awtologlaryny barlaýar we dürli bahanalar bilen olaryň sürüjülük şahatnamalaryny ellerinden alýar diýip Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary 18 fevralda habar berdiler. Olaryň sözlerine görä şuňlar paýtagtyň köçelerinde awtologlaryň barlanmagy köpçülikligiň häsiýetde amal aşyrylýar. Polisiýa awtologlaryň köpüsini saklaýar, emma aýallara has berk daraýar. Şu gün tutuş şäherde irden bäri polisiýa dur ähli uloglary saklaýarlar, emma ilkinji nowatda aýallaryň sürüp barýan uloglaryny ähli zatdan bahana gözleýärler diýip sürüjülük şahatnamalary ellerinden alynanlaryň we şeýle ýagdaýlara şaýat bolanlaryň birnäçe bilen söhbetdeş bolan habarçymyz aýdýar. Onun gurrun vermegine görä şeýle ýagdaýlaryň biri 18 fevralda günüň başynda Saparmurat Türkmenbaşy şaý ýolunyň ugrunda bolupdyr. Polisiýa işgärleri aýal maşgalanyň sürüp barýan awtologyny saklap, dokument barlygyndan soň onuň sürüjülük şahatnamasyny ýzyna gaýdyp bermändir. Olar bar zatdan bahana gözlediler. Ähli dokumentlary barladylar we dermanly gapyrjagyň içini gözden geçirdiler. Olar dermanlaryň arasynda analginiň we dimedroluň ýokdugyny bahana hökmünde ulandylar. Bu dermanlaryň ornuna başgasynyň bardygy barada sürüjüniň düşündürüşine garamazdan polisiýa işgäri beýle zatlary bilmeýänligini aýdyp onuň sürüjülük şahatnamasyny saklap kaldy diýip habarçymyz aýdýar. Azatlygyň Aşgabatdaky söhbetdeşleriniň sözlerine görä polisiýa işgärleri aýallaryň sürüjülük şahatnamalarynyň ellerinden alınmagynyň sebäplerini düşündirmän ýokurdan görkezmäniň bardygyny aýdýarlar. Bizde görkezme bar, aýallar protokol köçelerinden ulag sürmeli däl diýip aýal sürüjüniň şahatnamasynyň elinden alynmagyna şaýat bolan söhbetdeşimiz polisiýa işgärini sitirleýär. 18 fevralda Türkmenistanyň Kronikasy neşri garaşsyzlyk şaý ýolunyň ugrunda awtologlaryň we olaryň gapdalynda aýal sürüjüleriň inspektorlara garaşyp duranlygyny, şeýle-de betarap Türkmenistan şaý ýolunyň ugrunda 20 çemes awtologyň saklananlygyny habar berdi. Neşriň maglumatyna görä günüň dowamında 90 we 120 aralygynda awtolog polisiýanyň jerime duralgysyna alınıp baralypdyr. Ejir çekenler polisiýanyň hereketiniň aýallary awtolog sürmekden el çekmegine gönükdirler hata edýärler diýip neşir belliýär. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatyna görä ýeňi ýakynda öz şahsy awtologlaryny sürmek gadagançylygy kanuny goraýjy daralaryň zenan işgärlerine hem edilipdir. Geçen hepde organlaryň zenan işgärlerine öz awtologlarynda hiç ýere çykmazlyk tapşyryldy. Ýol başçylaryň özleri işgärleriň hususy awtologlarynyň işde galdyrylmagyny, aýallaryň hiç bir ýagdaýda ulag sürmezligini tapşyrdylar diýip Azatlygyň habarçysy kanun goraýjy daralaryň biriniň işgärine salgylanyp habar berdi. Mundan öň sürüjülük şahatnamalarynyň elinden alynmagyna paýtagtyň fiziki mümkinçilikleri çäkli bolan ýaşaýjylary ise bar bolupdy. Şeýle-de Aşgabatyň ýaşaýjylary soňky ýyllaryň dowamında öz hususy awtologlaryndan peýdalanmakda dürli çäklendirmelere ise bar edilipdi. Ýurdun häkimetleri goňur renkli awtologlary könelşen transport serişdelerini ulanmagy gadagan etdiler, emma bu çärelere resmi düşündürüş bermediler, resmi nama görkezmediler. Şol burakda Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň 18 fevralda habar bermegine görä 16 fevraldan başlap Aşgabat, Balkanabad we Aşgabat Mary gara ýollarynda polisiýa awtologlaryň tas eklisini saklap barlaýar. Şeýle-de 14 fevraldan beri Aşgabatyň polisiýasy goňur renkli awtologlary saklamak we jerime duralgylaryna alyp gitmek işine gaýtadan başlapdyr.